Fumar jilwesine, yurdumuzun dürlü künjeklerinden, şeýle hem daşary ýurtlardan gelýän mihmanlaryň göz bilen teredilenine, onuň geografik ýerleşişi, ekologik arasda daha howasy, özborçly ösümlik we haýwanat dünýäsi, keramatly ýerleri, tebigy ýadygarlyklaryny görenlerine hakykatdan hem buyur siýasatçylaryň ýurdu diýip kabul edilýär. Fumar jilwesine, Fumar derýasy akyp geçse, siýasatymyzy Fumar derýasynyň kenaryna dowam edýär. Fumar derýasynyň ady bilen baglanyşykly folklor topar Magtumul etrawyna bir näçe ýyllaryň dowamyna hereket edip, ýurdumyzdan alyslardaky ýerlerde de meşhurlygy eýeder. Mehman tamaşaçylar, gelin siýasatymyzyň şu pursatyny Magtumul etrawyna mahsus bolan milli folklor çykyşlar barada köp zatlar bilelik. Türkmen halkynyň millilige ýugurulan däp desturlary, edim gylymlary, ýol ýörelgeleri taryhy döwürlerde kemale gelip, kämilleşip, biziň günümizde gelip ýetipdir. Fumar halk folklor toparyna ýerine ýetirilýär. Gadimiýetden gelýän halk aýdymlaryna degişli bolan hymmyl barada söz açylanyna, hymmyl bu biziň Balkan welaýatymyzyň Magtumul etrawynyň ululu kiçi owalaryna ýaşap geçen inamalamyz tarapyndan aýdylypdyr. Siýasatymyzyň häzirki pursatyna Fumar halk folklor toparynyň taryhy barada size gurrun bereriz. 1979-njy ýylda Magtumul etrawyna däp desturlarymyzy dikeltmek, halk köpçüligine ýetirmek üçin Fumar folklor topary döredildi. 1980-njy ýylda Fumar folklor topary Polşa Respublikasyna geçirilen dağlyk ülkeleriň arasynda folklor festiwalyna gatnaşmagyna ýürüýte çakylyk aldylar. Şol wagt topar 16-70 ýaş aralygyndaky durly kärdäk höwetçilerden düzülipdi. Topar 12 döwletden gelen 16 toparyň arasynda birinji orun eýelip, festiwalyň baş baýragy altyn palta baýragyna münasip boldular. Şol ýerde türkmen ahymly özüniň belent depkinliligi bilen folklor toparlarından tapawutlanýar. Toparyň agzalary Ogullursun Annewer diwanyň, Nur Sultan Bayramgel diwanyň ahymyl kakyp döreden kesipleri 68 ýaşly Gelli Melaýewiň kuş tepip gazal çekişi oturun tomoşaçylar haýran galdy. 6 döwletiň arasyna goýulan gymmat bahaly bayraklaryň bäşisi Fumar folklor toparynyň paýyna düşýär. Şundan bäri wagt geçse de bu toparyň agzalary welaýetlarda, hatda daşary ýurtlarda da İspanya, Çekoslovakiya, Hindistan, Rusiya, Qazaqstan, Özbegistan, Vengriýa ýaly döwletlerde çykyş edip türkmenleriň milli medeniýetini, sunugatyny dünýäge ýaymakda uly işler bitirdiler. Gymmat bahaly sowgatlara münasip boldular. Şol sowgatlaryň ählisi häzirki wagtda Magtumul Praw muzeýinde saklanýar. Dağ eteğinin ovasındaki yaşayıcıların edim gılımlarını, däp desturlaryny biz sahnaň üstü bilen halka ýetirdik. Biz şonu şu zatlaryň hemmesini owalara ýekime aýlanyp, şo taýda ene mamalarymyzdan öwrenip, toýlarda oýnaýan oýunlaryny, däp desturlaryny öwrenip biz sahnada halka ýetirdik. Ine şu taýda biziň şu wagtky biziň geýen eşiklerimiz, gyrmyzylarymyz, kumuşlarymyz, ine şu şaý seplerimiz, şu meniň kellemdäki şu don şol Fumar folklor topary döräli bäri şu biziň etramyzyň medeniýet öýüne saklanyp gelýär. Biziň folklor toparymyzda bir näçe ene mamalarymyzdan galan egneşiklerimiz şu adetçe saklanyp gelýär. Ine biziň şu kellämize geýän toplarymyzy biziň ene mamalarymyz bişmedik süseden örüp dokap ýasapdyrlar da. Ine şondan bäri saklap gelýär. Bilýän mene biziň şu Fumar folklor toparymyzda esasy biz hymmyl bilen tanalýar. Haçan gyýdy gelýär iş edip bir dinçalalaryny aýal gyzlaryň arasynda oýnalýan oýun. Biz hem şol hymmyly şu sahnanyň üstüne täzelep, timarlap, täze öwüşün berip halk köpçüligine ýetirip oturýarys. Qadın mancık, yasil mancık, Ala mancık, yasil mancık. tavuk, ala tavuk, teheri qıygırıyan tavuk. Men yara näme diýdim, yar ýüzü menden sowuk. Yar yüzü menden soğuk, yar yüzü menden soğuk. Beýler tar mancık.
bolsana. Sever yarım gelsene, boynuma kol salsana. Boynuma kol salsana. Boynuma kol salsana. Ayaya din hoş giyce, yar kucağı boş giyce. Yarım onna men munda, armana aradaş giyce. Armana aradaş giyce, armana aradaş giyce, armana aradaş giyce. Kızlar, ağlam onca. Kızlar, ağ mı onca? Gelin gelin hımmat verme. Peykam yaralı gönlüm, gülüp oynap şat olmaz. Yardan ayrılan gönlüm, ahımıl, ahımıl, aha aha ahımıl, ahımıl. Ana mundan masgada biziň sumar folklor toparymyzda öleňler bar, monçagatlar var, onun ýanky ağamdyraw, gyňyrdyraw diýse, şona da biziň ağalarymyzyň ýok wagty ýerine ýetirilýän ekenni öňkü döwürlerde. Onun şona ağalary ýok wagty el işlerini edenlerini tahya ýerine ýetirip duran wagty ağamdyraw, gyňyrdyraw, onun ak gaýmaly tahyamy ýara sogat edeýin diýdi. Şonda da şu öňkü döwürlerde de oýnanypdyr. Häzirim şu wada çelli, häzir kune çelli bizem şol çykyşlary dowam edip bizem halk köpçiligine ýetirip gelýär. Geyimlerimiziň biri ine alkymçaňa diýe. Ine şu alkymçaňa biziň magtymly etramiňizde mahsus dakylýan şu iň topyny saklamak üçin dakylýar şu şaýlar. Şu zatlar gadim döwürden beri dakylyp gelýär. Bizem şunu häzirki şu neçelik Sumar folklor toparymyzda topyny geýenden soň şu alkymçaňany biz alkymyza dakyp çykyş edýäris. Özümiziň milli baý mirasymyzy dowam bolmagy üçin miraslarymyzy halk köpçiligine ýetirip gelýäris. Ine şu meniň kellemdäki çyrpy diýip atlandyrylýar. Şunu biz şu owalara Sumar folklor toparyna şu edim kılımlarımız däpde surlarym öwrenmäne gidenmizde bir ene şunu bize sowgat berdi. Şunun ine şu kumüşleri duruşunu sap kumüşden. Şu şaýlary. Biz şunun bilen bir näçe döwletlere gidip çykyş edip geldik. Şu çyrpyny esasanem orta ýaşan gelliler atdy. Ine şular ýani mümkinçilikleri döreden gahrman arkadagymyz. Sungatyň hak howsary, hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömüri uzak bolsun. Beýik işleri durmuşa geçirýän mehriban arkadagymyzyň işi elmidama rawat alsyn, jany sag bolsun. İl yurt behwitli alyp barýan beýik işleri elmidama rawat bolsun. Yar yaralli, yar yar yaralli, yar yar yaralli. Baktı yardırıylerimiz, yar yar yaralli. Şatayra yardırıylerimiz, yar yar yaralli. Arkada sayısınma düşümlüdür toylarımız, yar yar, yar yar, yar yar yaralli. Gülnavadeci. Ha, Ene mamalarımızın toyda oynayan oyunlarını başlap bersene. asıl şeylemidi. Ağamdaraw, gaňyrdyraw,